Alo. Alo, qowmy Leyli. Qowmadım. Dogancygym ejemin ýagdaýyna özüň bilýän. Gelip kömekleşmeseňe bolanok. Menem işe çağırıp durlar. Başlygym günne käýin çerýämäň gijagalýar diýip. Gaýrat edip gelmeseňe bolanok. Borjum häzir gaýnym görsen gaýnymdan soraýyn, ondan baraýar. Bolýan dogancygym, men gitýän işe jigem Madroyda gelberkyn. Borjum hole. Jigem häzir Leyli geler, ejeme özüň sorak men işe bolýany. Yalvartman ecemdey ecesenim, koyver meni ecem garaşamağa. Beni deyin ata söyme kaynenim, koyver meni ecem garaşamağa. Ben gideyin ata söyme kaynenim, koyver meni ecem garaşamağa. Ağladıp durma sen canıma kıyna, neme peyda göryen sen beni kıyma. Ağladıp durmayda canıma kıyna, neme peyda göryen sen beni kıyma. Ecem yatir onu demeni sana, koyver meni ecem garaşamağa. Ecem yatir onu demeni sana, koyverini ecem garaşamağa. Durhane. Salam baş. Günne gijagal gelýärler. Ejem baş. Ejem bilen ok öý problemaň öýünde taslak gelýär. İş wagtyny iste bolýan. Saňa aýlyk töleýän iş wagtyny iste bolmaly. Inni gaýtdym gijagal sen menden gowluga garaşma. Bolýa baş, başlan gaýdyp gaýtalanma. Seni oğlum benim söwür yollaşım, bilmen nerede aylanyp ýör ýurdaşyn. Beni deyin iweridimden goşum, koyver meni ecem garaşamağa. Men gideyin iweridimden goşum, koyverini ecem garaşamağa. Alo. Hawjym. Why? Ha, bolýar. Gaýta ejem agyrdy. Yeni ejemmi? Sebäbi bar boldy. Bar. Bar. Ayaňa merdan bar. Ne molly? Ejep yaranak mısın? Bu gelin Yaramada koyvermeli orada gelini. bu gelinin yaşama yönü gelme dama tayın. Gelinin işin olmasın. Şu gelinden bize feret böyle şu an senden. Oğluna yurttaşından tep ver niye verirler. Leyli. Geliyor Leyli. Ece geliyor.
İçim yetim anla demeni sana Koyver meni içim karış amana İçim yetim anla demeni sana